إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. Vakti ki şol mehmanlar İbrahim'in huzuruna dahil bolanlarını ayttılar, salam berýäris diýip. Şonda Hazreti İbrahim şolaryň beşer dälligini aňlap aýtdy, men sizden gorkýan diýip. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. Mehmanlar aytdylar, sen gorkma, tahqiq biz sana bir alem we dana ferzand bilen buýşlaýarys. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون. Hazreti İbrahim aýtdy, aya siz maňa garryan wagtymda boşluk berýäňizmi? Häs näme bilen boşluk berýäňiz dedi. قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. Ferişteler aýtdylar, biz sana hak bilen boşluk berýäris. Pes sen naumit bolma diýipdirler. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Hazreti İbrahim aýtdy, hiç kim öz Perwerdigarynyň rahmetinden naumit bolmar, meger gumrahlar we hakdan munharif bolanlar naumit bolarlar. قال فما خطبكم أيها المرسلون. Hazreti İbrahim aýtdy, ey ferişteler, sizin başga etjek işiňiz nämedir dedi. قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. Ferişteler aýtdylar, biz bir günahkar kavm üçin iýerildik. Yani Hazreti Lut aleyhissalamyň kavmlarynyň gumrahlaryna iýerildik. إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين. Meger Lut'un iman getiren ählilerine necat berers. Biz Lut'a iman getirenlerin hemmesine necat berers. إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. Meger Lut'un hatununa ki qarar edildi ki ol kafirler bilen galyp helak bolýanlardandyr diýip. فلما جاء آل لوط المرسلون. Es wagty ki ferişteler Lut aleyhissalamyň xandanyna gelenlerine قال إنكم قوم منكرون. Hazreti Lut aýtdy, siz bir tanylmaýan kawmsiz diýdi. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. Ferişteler aýtdylar, belki biz size kafirlaryň şek etýän zadyny getirdik, yani azabı getirdik. وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. Ve size hak wa'dany getirdik ve biz kefimizde dogruçuduruz. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. Pes sen ey Lut, öz ählini giýjäň bir bölegini alyp git we siz şolaryň arkasyndan ýöriň. We sizden hiç kim arkasyna bakmasyn we siz gidin özüňize emredilen jaýga. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وحضرت Lut'a vahyetdik, şu kefi, yani şu kafirlerin sonu dan wagtyna kesiler. وجاء أهل المدينة يستبشرون. Sadum diýen şähriň adamlary şat bolup Hazreti Lut'un öýüne geldiler. Hazreti Lut'un mehmanlaryna teleki işetmek kastları bilen. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. Hazreti Lut şolara aýtdy, bular meniň mehmanlarymdyr. Meni mehmanlarymyň ýanyna roswa etmän. واتقوا الله ولا تخزون. Hudaýdan gorkun we meni qama goýup harlamaň. قالوا أولم ننهك عن العالمين. Kafirler aýtdylar, aya biz seni başga yerden gelenlere himayet etmedip men etmedikmi diýip.